Hormatly watandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 19-njy dekabry hepdeniň bagyryny sizi ýene-de DWT Türkmen halky kanaly. Şu gün men şu gepleşi gynanç habar bilen başlajak bolýan. Dün Istanbuldan Gataýlanç we gynanç habar geldi. Öňküsü gün açyk ýerden gidip duka bizim bir aktivistimiz ine İstanbulda 21 adam öldü Murad ağa diýip ýazdy. Soň gepleşikden soň olmaňa jaň etdi, biz görüşdik. Men ondan maglumatlary anyklap berdi diýip haýyş etdim. Şondan we başga ýerlerden gelen maglumatlara görä ine İstanbulda 26 adam aradan çykdy. Arak içip, zäherli arak içip, zäherlenip ine ýok boldylar. Bizim watandaşlarymyz ama içinde. Olun hemmeti ýalançylar. Ölünlerin arasında Türkmen oğlanlar olma. Käbir maglumatlar boýunça 4 sanlyarlar, käbir maglumatlar boýunça 13 tane adam diýilýär. Maglumatlary häzir anyklap otyrys. Soň habarlary ýa-ni dogry berer. Ölen watandaşyň biriniň ady Rahmanow Jowaguly. Onuň maşgalaty Nawriza Baltykowa. Nawrizanyň sözü boýunça Jowaguly Barny Masurowanyň lokontosyndan poddelka alkogol aldyr. Şo alkogoly satan aýal Oğulbek Jarabaýewa. Başga da Türk kanallarynda habar gidip dur, şu zäherlenen arak içip ölen adamlar boýunça. Şo ýerde 32 ýaşly Kemal Ahmedowam öldü diýip habar geldi. Gelin men size bir kiçik video göstereyim. Şol mazarçylykda şu ağırdan çıkan vatandaşlarymyzyň soňky ýoluna gidişi bardy. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا. Hormatly watandaşlar, bir wagt ýat ýurtda aradan çykan watandaşlarymyň we onuň dogan gardaşlaryna ýürekden gynanç bildirýär. Bu gerçek olanlar ýat ýurtda batrak bolup ölüp gitmän öz watanyna, öz gardaşlarynyň arasynda bagtly ýaşamaly adamlardyr. Yatan ýer ýakty bolsun, iýler ýaradyn, Allah dogan gardaşlaryna şu bir wagt gitdiğini geçirmene kömek versin. Aradan çıkan vatandaşlarımın canı cennette olsun. Amin. Men näme şu zatlary belli geçirdim gelýär. Sebäbi sizin bilişiniz görä ötün ýylyň bize 61 adam dähelen 55 adam Türkmen vatandaşymyz öldü İstanbulda. Bu zatlar iýdigiler, ýa-ni bolup gidip dur. Bu bir gurulýan sistema, şoňa biz sertap bolmaly. Yine misal için mesela bir misal getireyim. Vatandaşlarımız Türkiye'de Türkmen'in günü katı ağır var. Hepde de 6 gün, kevakt 7 gün işlep, 10 saattan şular katı fizik taydan kösenýär. Onun üstüne de maşgalasından ayrılıp yaşamak, Türkmenistan'da galan çağalary, maşgalary, inataty, umuman psik taydan kyn ýagdaýlar görýär. Şu fizik ve psik ýagdaýlary geçmek üçin şu bizim vatandaşlarımız mecbur bolýarlar. Şu ýagdaýda 700 000 golay adam ýaşaýar. Şuraya psik, fizik ýagdaýyň agyr ýagdaýyna şonuň köpüsi diýenim uly bölegi şu ýaly daşarda 30 lira, 30 TL pardon, näme alýarlar, spirt alýarlar, spirtin onan suw bilen garyp arada içýär. Ýa-da eýýän taýar spirtden garylan köçüde ikisi Türk bahalardan aradan aragalıp içýär. Bu bir çıkalıga diýsen bolýan bu çıkalıga däl. Bu gaýtyp özüni olagyr ýagdaýdan başga bir fizik kesel ýagdaýlara salmak. Ýa-da alkogolna zawismist ýa şu alkogoldan özüni bagly etdirmek. Günne içip dursaň enlige ýaman. Şol ýa-ni alkaş bolmasaň bolarsyň. Biz onu etmen sport bilen ýa-ni dine ýykanmaly. Sebäbi bizim ýolumuz bu ýollar. Biz mecburi ýagdaýda
bul bilen batrak bolduk şaýda. Derdim. Ine 30 teleden şular 0,5 litr spirit alýarlar, onu garýarlar. Käbirleri tehnika spiritam alyp, medisin spiritini goşup garyp, ikisini güýçli bolýar diýip, ondan arak ýasap, ýa-ni öýde içýärler. Käbirlerde ýa-ni araklaryň satylýar poddelni. Onu edýän adamlar satýar, o arasyna türklerem, başga milletlerem. Şonuň üçin ine şu ýaly zatlardan biz gitmeli sebäbi biz öz kyn ýagdaýlarymyzy başga bir zadyň üstü bilen ýeňilleşdirmeli. Hükmen ara içmeli diýen zat ýok. Şonuň üçin şu ýaly problemalar ýüze gelip çykar, egerde biz şunu durmasak. Käbir toýlarda spirit alyp, garyp, türkmen etiketini goýup poddelni arak ýasap toý geçýär. Ýa-da bilmän poddelni türkmen aragyny ardan diýip alyp, ýa-ni toý merkelerine şonu ulanyp geçirýärler. Toýga gelýän we toý geçirýän adamlar şüphelenip, 2 ýyldan bäri ýollar ýapak bular nähili arak getirýärler diýip, ýa-ni şüphelenip başlaýar bolyn, olaň etiketkasini türkmeninki diýmän Bulgariýanyň etiketkasini goýup, Bulgariýadan gelen arak diýip, şo bir zady, şo bir spiriti, tehnika ýa-da medisin spiritini garyp arak edip satýarlar. Käbir toýu barmyňda da tertap bolun olaraklardan ýa denarzeýnidirmizde ýa-da dogruny başga bir merkeler çägler geçirmizde tertap bolun. Ofitsial magazynyň alanyny gymmadan bolsa, jan talyňyda ziýany az bol. O ýerden jogapkärçiligi çağıp bolýar şol adam jogapkärçilik ýani alýar. Haçan köçeden alsan ol adam ýerti mümkin tapılmamaýar. Ine şu ýaly ofitsialna satylýan spiritin iki san görnüşi var. Medisinski ve tehniçiski. İkisi hem içeriýaly edilen spiritler. Ara üçin başga spiritler ulanýar, ýürütürleşdirilen bir topar filtrdan geçen, uňyňyk filtrasiýadan geçen. Mesela için Gazakstanda bir araklar var. Soňky stadiýasy, ýa-ni süýdüň içinden geçirip goýberýärler. Ol yumşak diýerler şonu. Ine şu ýaly filtrlerden geçirip gowy araklar ýatýar. Olurmy? Olurmy-ki ýer urbalansa bakalarmy bolar? Elbetde ýöne siz ofitsial magazynyň almasaňyz köçüden almak arak uly ýalňyşlyk. Özüňizi uly bir riske howpa salýar. Bir hepdeden bäri İstanbul'a Ablava gidip dur. Şu Ablava gidip durun wagty bular elde satylýan spiritleri adamlar tutup, ýa-ni şol adamlar niýeden spiritler alýar, niýeden araklar alýar diýip, ýa-ni üstüne gözükçilik edip üstüne anyklap otýarlar. Eýen bir näçe ton falşiw araklar we konýaklaryny konfiskasiýa etdiler. Ýöne ol bizim ölen adamlarymyzy ýygyna gaýtardylar. Şoň üçin adamlaryň köpsi araklary öz öýlerine ýasap, türkmen aragy diýip kiçik biznes eden bolup, ýa-ni adamlara satýarlar. Şu ýazatlaryň betbaçylyklaryny biz durulmaly. Ol Berdimuhammedow baglanýar, şuňkuny bize baglanýar. Ýadymyzda bolsa mundan 2 ay geçdi, 2 san türkmen adikalon içberler. Olaryň ýa-ni pullar bolmasaň, kwartira pul tölemäsoň, şo ardan zat gözlensoň, ýa-ni mümkinçiligine görä öz betbaçylyklaryny, öz kynçylyklaryny, fizik, psihik kynçylyklaryny ýadyňdan çykarmak üçin şu zatlara gelýär. Ol bir gaty tragediýa uly bizim halkymyzda. Bizim türkmenlerde şu zatlar hiç wagt sapak bolmamy diýip men pikir edýär. Sebäbi biz politika boşlandyk, biz jemgyýete boşlandyk, biz her kim özüçe gezip ýör, biz bir baý döwletiň daşa ýurtda galan dokumentsiz garyp gullaryna öwrüldük. Gynasaň. Eziz vatandaşlar, öýlerinizi goraň, siziň saglygyňyz gymmatly, ummasyz gymmatly. Siziň janyňyz dünýäň hemme pullarynyň, hemme baýlyklaryndan gaty gymmatly. Şonu unutmaň. Özüňizi goraňda daşarda daşary ýerden näýe adamlardan arak almaň. Başarsaňyz arak içmeni taşlap, sport bilen dine ýykylaň. Öz watanymyza gidelim we öz döwletimizde bagtly maşgalarynyň arasynda bagtly ýaşaryň. Men sizi dine şu ýola çagyrýan
öz bahty ýoluňyzy özüňiz alyp, öz ykbalyňyzy özüňiz dolundurmak üçin şu ýola çagyrýan. Şoň üçin biz Türkmenistany azatlyga, adalatlyga we hemme türkmen graždanlaryň Türkmenistanyň içinde we daşynda dem mümkinçilikleri we hukuklar bozulmaz ýaly ine şu ýola çagyrýar, demokratiýa ýoluna. Sag bolun, saglyklykda görüşelim.